Salam aleyküm hormatly tamaşaçylar. Sizi yeni bir sapak taslama bölümümizde hoş gördük. Bu ýaly bölümleri bilýänizlerle indi bir video çekdikler. Indi bu da ikincimiz. Näme diýäs? Sapak görnüşini ýöne taslama geçýär. Başda öwrenen sensorymyz ýa-da bir guralymyz boýunça biz näme etdik? Iki sapagyň ultrasonik sensorymyza öwrendik. Indi ultrasonik sensorymyz boýunça näme etdik? Bir radar ýasadyk, daşda öwrendik, nähile görýänni. Onu görmedik bolsaňyz şu taýdan videomy täzeden görüp bilersiniz. Inni bu sapağımızda näme diýär? Bu sapağımızda biologiýa sapagyny hemmäňiz bilýärsiňiz, nähilek geçýänni muallimler şunýaldyrak bir guşalýa nähilekdigini düşünýär, ene kellesi, ene ganatlar açylýar diýenler. Ýöne biz näme etdik? Biz göni öwrüç sistemasyny ýitgetdik we näme etdik? Onýaly şuslanjyrak sapaklardan has tehnologik sapaklara geçiren ýaly etdikleri. Ona aýlap gelýär, meselem munýalyk bir ýöne koy guşumyz aranmyzda hemme ýerini görüp bolan nokta, näde diňe bir ganat we hereket eden nokta, adeden domdurulan guşdary. Indi biz näme etdik? Biz onu ýitgetdik we robot tehnikasyna geçirdik şu janlarymyzy we nähile etdik meni. Gysgaça görünmeli. Şu an hazır düşündürüş videonun ortalaryna dadyna gelýär. Nähile etdik. SketchUp programmasyny bilýärmiz. Şonu download etmek üçin linkimizi men şu gedek aşağımyzda goýar. SketchUp programmasyny biz başda daşyny, gulagyny, kellesini, ganatlaryny, hatda iki tane şeýle çykýan aýagyny, guyrugyny çel özümiz ýasadyk, çyrdyk. Sonra 3D printerimizden näme etdik? 3D printerimizde bir ay opşalamyzda 24 saatdan oturduk şu datlama hemen çykýança. Ondan soň onu çykaramyzdan soň näme etdik? Arduino bölümimize geldik de Arduino bölümimizde mene görşüňiz ýaly. İçi çylşyrymlara derken ultrasonymyzyň çatylşyna görkezdik. Servo motorlarymyzda nesip bolsa indik sagatymyzda servo motorlarymyzy düşünýäris. Şonu aýdart näle çatylşyny. Şol ikisini ulanyp we de bir batarya üçin switch çatdyk. Tow hemiş açyk durmaz ýaly, biram unamyzda şoň bilen bile ýasadyk. Häzir çatylşyny görkezeriz. Kän kynal. Ýöne bizim bir zadymyzda çydan wagtymyz hemme zadymyz ölçedik we de nähile aýdaýyn hemme zat toşun oturar ýaly etdikleri şunýal gapaklar şeýle çykan arkan çykyp giýir bilýär. Hemme ýörçün gapaklar, ina şu taýdan serolar arkan giýer ýaly, ganatlar ýerleşer ýaly, guyrugy gowda karýaly edip çyzdyk. Siz kodlama bölüm hakyny aýdanmyzda, ina häzir kodlama bölümine geçýär. Ina hormatly tamaşaçylar, kodlama bölümimize geldik. Munun kodun description'na goýarys linkini. Bärde kodu nähile etdik. Başda servo motorumyz üçin iki tane aýry serwomyzy ýerdik, soň positionymyzy ýerdik. Soňra bolsa ultrasoniumyzyň 2-nji ýylyň 5-nji pinlerde output we inputlaryny ýerdik. Servo motorlarymyzyň haýsy pinlere satylýanyny ýerdik. We şu ultrasoniumyzyň koduny ýazdyk we aşağıdan distance diýip dura, if distance kiçidir 10 ýany distance'miz 10'dan kiçik olan ýagdaýynda serwomyzy şeýle hereket etdir diýip ýazdyk. Ona hilak bolýar. Meselem ultrasoniumyz 10'dan kiçik aralygy görüp başlanýardy. Ganatlaryny çyrpýan ýaly görkezdi. Ina kodlama bölümimiz şunýaly simple, yeňil ýagny description'naky linkden kodumuzy hem alyp bilersiz. Nolsa hani işit göreliň başga batarya ýok gaýda. Assalamu alaykum. Na bataryamyz daqalyň nähili işledýänini görkezdiň size. Uy, biz munýmy satmakap. Başok sen kabelem zyňmadyň oýdan. Ay, ýok. Arka tarapdaky işleýänlerimiz Hudaýa şükür ýaman gowy işleşleri. Ýöne biz kabel ulanýasynam şun şu adyna bataryamyz bar da bataryamyzyň volty pesrak bolan üçin sizde eger has güýçli bataryalar, power supply'lar bar bolsa, ýani kabel Arduino satmak hökman näleri. Ýöne biziň şu pesrak bolan üçin biz çatyk görkezip oturýarys häzir birje. Görkezeliň nähili işleşini. Hemme adamlar çatdyk. Ayaklarını bir sakalyn. Bir aýagyna kodak bolan. Üstüne ýapýar. Näbät. Yer ganadymda ha işleşin görkezeliň bol nedir uçşana derler diňe ganat çyrpýanlar. İşleş sistemasyny ýa aýtdylar size gowy kodlama bölümine düşündürüşimiz ýaly. Ultrasoniumyz belli bir aralykdan ýakyn derejede bir da gören wagty serverlara şeýle bir signallar ýa, serverlar ganat çyrpmaly we öňe ýöremeli. Bu da yer ganatymyzyň nämetini düşündirýär? Yer ganat şunýaly bolan ýagdaýynda meselem
nahilliğin inni bir san öňündäki awy görenýärde indi näme diýär? Awy tarap inni olar gözüm gowy bilen oklada, awy tarap ultra sesi gurýar. Oşo ultra ses bilen radar ýaly işläp izine ses alanna şoň has goýlaýlaş ýakynlaşýar. Näme niýemin iş sistemasi şu an şoňa bar ýa. Ina ýa işleýişinem sizde görkezdik. Hormatly tamaşaçylar, nähili işleýişinem, nähili kodlanşynam, nämeler ulananmadan gysa videolar hukmunda da görkezdik içinde ýa-ni 3D'de çykyşyny, nähili 3D'den işleýişini, çyzyşyny. Bu sapaklyk şulardy, hemme zat aýtjam şulardy. Inni sapak nesip bolsa servo motormy da uradyr. We ýa-ni ýene bir sensor geçer. Haftada sensor, ondan soň ýene iki sapaklap täze taslamalar bar. We sizem ýene de ýadymyzdan çykarmak täze tesvirleri, täze pikirlerini, täze taslama görnüşleriniz bagysy arkan ýazyp bilýäňiz. Sebäbi näme? Sizin pikirleriniz esasında biz täze taslamalar size işläp öz pikirinizi durmuşa geçirmäne, size has gowy kömek etmäne finansiýas. Ana şoň üçin biziň kanalymyzda da agza bolman ýatdan çykarmaň, Instagram hasabymyzda da şoň ýaly agza bolman ýatdan çykarmaň, like goýmanam ýatdan çykarmaň we men aýratyn sag bolsun aýdasym gelýän ýene de biri bar. Geçen tapamyzda radarymyzy bize kömekle ýasamana kömekleşen annamratda annamrada sag bolsun aýdas bu sapagam kameraçymyz polada aýratyn sag bolsun aýdas öz gepleşigimiz alyp barýar. Daşyndan alhamada sag bolsun aýdas başýok bolup şu wagtda neme berdi, kabellerimiz zatdan alyp berdi. Şoň üçin size de sag bolsun aýdas görýäňiz, zat edýäňiz. Like goýmany, agza bolmany ýatdan çykarmaň. Bu sapaklyga meni hoşum sag bolun, indi sapak görüşýänçe.